Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzda 2023-nji ýylyň 16-njy ýanwaryna aqsanyny Ahal welaýatynyň baş meçidi bilen birlikde okuw medresesi gurular. 2022-nji ýylyň dünýä gözel Amerikaly boldy. Saudy Arabistanyň naky El Clasico Barcelona ýeňiş galany. Chelsea topary Ukrain futbolçyny satyn aldy ýaly habarlar ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seretip geçelim. Ahal welaýatynyň baş meçidi bilen birlikde okuw medresesi gurular. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komissiyanynyň başlygy Orazowyň we Arkadaş şäheriniň häkimi Durdulypowyň haýyşy boýunça Arkadaş şäherine iş saparyny amal aşyryp alınıp barýan işleriň depgeni hemde Ahal welaýatynyň merkezinde guruljak baş meçidiň tassamalary bilen tanışdy. Ahal welaýatynyň täze merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komissiyanynyň başlygy Orazow hemde Arkadaş şäheriniň häkimi Durdulyp halk maslahatynyň başlygyny merkeziniň çäginde gurulmagy meýilleşdirilýän täze meçidiň binasy onuň bede gaýrat hynaklary bilen baglanşykly tassamalary hemde täze meçidiň yerleşjek ýeriniň çyzgylary. Şol sany onuň içki bedeginiň durly görnüşlerini we meçidiň ýanynda gurulmagy meýilleşdirilýän sadaka jaýynyň şekil tassamalary bilen tanışdyrdylar. Şeýle hem halk maslahatynyň başlygyny meçidiň tehnik häsiýetnamalary eýleje meydany renk öwüşgünleri barada şonuň ýaly onuň ýaraşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagy boýunça geçiriljek işlere degişli maglumatlardyr görkezler barada habar berildi. Halk maslahatynyň başlygy welaýatlaryň baş meçitleriniň ilki Mar welaýatyna gurulandygyny aýdyp, bu asylly işleriň ýurdumyzyň ähli sebitlerini netijeli dowam etdirilendigini nykdady. Bellenşe ýaly ajaýyp binalaryň hataryna da şoğul welaýatyna häzirki zamanyň ruhuny we milli binägerlik ýörelgilerine laýyk gelýän Kaşan meçit guruldy. Soňra meçit gurmagy işi Lewap welaýatyna dowam etdi. Türkmenabad şäheriniň merkezine gurulan baş meçit şäheriň binägerlik keşfi bilen bir bitew sadaşygy emele getirdi. Balkan welaýatynyň merkezinde de milli binägerlik ýörelgileri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň utgaşmasyna bina edilen baş meçit ulanmagy berildi. Ine bugün bolsa Ahal welaýatynyň täze döwrewap edare ediş merkezinde welaýatyň baş meçidiniň gurulşygyny badalyga bermek işlerine taýýarlyk çäreleri ýaýwanlandyryldy. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň merkezine baş meçidiň düýbün tutup, onuň gurulşygyna badalyga berilmegine ýakyn wagtda gerçilmeginiň ähli halkymyzyň bajaýyp waka gatnaşmagynyň hemde şu münasibetli sadaka bermek maksady laýyk boljakdygy ýene-de bir gezek nykdady. Halk maslahatynyň başlygy Islam dünýäsinde meçidiň mehrabynyň käbä tarap baktyrylýanlygyny aýdyp, mukaddes binanyň gurulşygyna sehatligini badalyga berilmeginiň we bu işlere käbä tarap bakyp başlanmagynyň göwne makul boljakdygyny bellädi. Şeýle hem halk maslahatynyň başlygy meçidiň ýanyna sadaka jaýy bilen birlikde okuw medresesiniň gurulmagynyň hem maksady laýyk boljakdygyny ýene-de bir ýeteg aýdyp, binalaryň gurulşygyny sadaşykly alyp barmak barada bir neçe maslahatlaryny berdi. 2022-nji ýylyň dünýä gözel Amerikaly boldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Täze Orleans ştadyna dünýä gözel adly 71-nji gözellik beýleşiginiň jemlendi. Şoňa laýyklykda 2022-nji ýylyň gözel beýleşiginiň täjiniň eýesi Amerikaly Roboni Gabriel boldy. 2022-nji ýyl boýunça gözellik beýleşiginiň ýeňjisi Amerikaly Roboni Gabriel bolan bolsa, ikinji orny Venezuelaly Amando Dudamel, üçüncü orny Dominikan Respublikasynyň Adriana Martinez eyledi. 28 ýaşyndaky Amerikaly Roboni Gabriel ekologik eginişikleriň dizaynerdir. Öz ady bilen ekologik taýdan arasy eginişikler öňürýän firma ýollaşlyk edýär. 2021-nji ýylda dünýä gözel beýleşigini Hindistanly Harnaz Sandu birinji bolupdy. Roboni Gabriel Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilkinji asly Aziýaly dünýä gözel beýleşiginiň ýeňjisidir. Gabrieliň hakysy Filippinli ejesi Amerikalılar. Hakysy jüwsünde $20 bilen Filippinlerden Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna okumagy we ýaşamagy giden Aziýalylar. Zenanlaryň arasynda her ýyl geçirilýän dünýä gözel beýleşigi 1950-nji ýyldan bäri geçirilip gelýär. Munyň üçin ýüri toqurumy döredildi. Bu qurumy 1996-njy 2015-nji ýyllarda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň NBC telekompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk etdi. Bu telekompaniýa Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ozalky prezidenti Donald Trump'a degişlidir. 2022-nji ýylyň oktýabrynda bu qurumy Taýwanyň Jackson Global Group kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk edip başlady. Qurumanyň ýerine ýetirji direktory N. Jacopongdyr. Ol bu ýaraşy Aziýa ýurtlaryna hem ösdürmek isleýär.
1960-njy ýyla çenli bu ýarış Kaliforniya ştatynda geçirilen bolsa, soňra Miami'de geçirilip başlandy. 1972-nji ýyldan bäri dünýäniň durly ýurtlarynyň durly şäherlerine geçirilip başlandy. Bu ýarışa 80-100 aralygynda ýurtlaryň wekilleri gatnaşýar. Kanada bilen Fransiýanyň wekilleri ähli ýarışlara gatnaşdy. Ýarış dünýäniň köp ýurdunda göni ýaýlymda alınıp berilýär. Käbir ýyllarda ony 500 million adamy kim tomaşa edenligi belenilýär. Sauda Arabistanyňky El Clasico Barcelona ýeňiş gazandy. İspaniýanyň Superkubogyny almak uğruna geçirilen mini ýarış tamamlandy. Soňky ýyllarda Ispaniýanyň Futbol Federasiýasy Superkubok uğrundaky ýarışy 4 toparyň gatnaşmagyny başga ýurtlarda geçirmek uğruna tagalla edýär. Sauda Arabistanyň hökümeti hem ýurtda sporta hem de futbola bolan howasy hassa artdyrmak maksady bilen Ispaniýanyň Superkubok uğrundaky ýarışy öz ýurduna kabul edýär. Sauda Arabistanyň Superkubogyň finalyny Barcelona bilen Real Madrid toparlarda uçdy. İspan çempionatyny iň ägirdini bir ýere jemleýän El Clasico'da bu gezek Barcelona ýeňiş gazandy. Barcelona topary özüniň esasy beýleşini 3-1 hasabyna ýeňdi. Barcelona toparynaky palyak hujumçy Robert Lewandowski El Clasico'daky ilkinji golny geçirdi. Şeýlekem bu toparda ýaş futbolçylardan Gavi bilen Pedri hem tapawutlandy. Şeýlelikde Barcelonanyň 14-nji Superkubogy topary tälimçisi Xavi'niň tälimçi wezipesindäki ilkinji kubok boldy. Ýeňlen tarapdaky Real Madrid toparynyň tälimçisi Carlo Ancelotti 2010-njy ýyldan bäri ilkinji gezek final duşugyna ýeňleşe sezewar boldy. Duşukda 33-nji minutda Gavi, 45-nji minutda Lewandowski we 69-njy minutda Pedri tapawutlandy. Real Madridiň ýeketek golny 90-njy minutda Benzema öz adyny ýazardy. Barcelona topary 2 ýyldan soňra möhüm kubok gazanmak başardy. Topar 2019-njy ýyllaky çempionlukdan we 2021-nji ýyly Ispaniýanyň kubogyny gazanandan soňra 699 günden bäri final duşuklaryna ýeňiş gazanyp bilmändi. Chelsea topary Ukraina futbolçyny satyn aldy. Angliýanyň Chelsea topary Ukrainanyň Shakhtar toparynyň Mikhail Mudrik'i satyn aldy. 22 ýaşyndaky ýarym goraqçy bilen Ingliz toparynyň arasynda 8,5 ýyllyk şertnama baglaşyldy. Chelsea topary bu futbolçyny düzümine goşmak üçin 70 goşma 40 million euro төлedi. Ukraina futbolçysy bolsa ýylda 7,5 million euro gazanar. Mudryk şu mövsümde 24 duşukda oynap 10 gol geçirdi. Ukraina futbolçy Angliýanyň milli çempionatynyň iň gymmat 5 transferiniň biri boldy. Şeýlekem ol Ukrainanyň taryhyny iň gymmat futbolçylaryň biri bolup, bu ugurda rekordyň eýesi bolan Andrei Shevchenkodan öňe geçdi. Angliýanyň Chelsea topary Amerikaly işogur Bowley tarapyndan satyn alynandan soňra düzümini güýçlendirmek dowam edýär. Topar şu mövsümde täze futbolçylar üçin 421 million funt sterling sarp etdi. 13 futbolçyny düzümine goşdy. Topar golaýda Atletico Madrid toparynyň Portugal ýyldyzy Joao Felix hem kärnesini alypdy. Ine mehriban müştoklar ata watan seviyede saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem birja täzelikleri, türk işöwürleri nah ýüplük aldy. Howa maglumaty 16-22 ýanwar. 16 ýanwar ýyldızlar näme diýär? Günnelik täleýnama. Özbegistanyň prezidenti Singapurda saparda bolar. Weghorst Manchester United toparyna geçdi. Manchester derbisini United ýeňiş gazandy ýaly habarlary Atawatan Turkmenistan.com saýtymyzdan giňişlen okap bilersiňiz. Gepleşigimizden iki sanlaryna görüşýänçek, hoşta bolun.